Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň kakasy Gurbanyny Berdimuhammedowyň Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy, Türkmen halkynyň milli lideri ýylan edilmeginiň ýa-ni edara kärhanalary Kiçi Berdimuhammedowyň portretlerini bir hatarda Uly Berdimuhammedowyň portretlerini asmak tapşyrylýar. Edara kärhanalar degişi işler gysgaly ýagdaýda ýerine ýetirmäge borçly edilýärler. Balkan welaýatynyň administrativ merkezi bolan Balkanawad şäherine Berdimuhammedowyň portretlerini asmak işleriniň bir hepdeniň içine tamamlanmagy talap edilýär. Şu günler Balkanawad şäheriniň döwlet edaralary, şol sany mektepler, saglyk edaralary, hukuk goraýjy edaralar, Türkmen Demir ýolları agentliginiň ýerli kärhanalary, Balkanawad Demir ýol menzili, Galybertede toý mekanlary we restoranlar portretler boýunça dilden berilen buyrugy ýerine ýetirmäge girişýärler. Portretler boýunça käbir talaplar bar. Birinjilik bilen Uly Berdimuhammedowyň portreti Kiçi Berdimuhammedowyň portretiniň sag tarapynda bolmaly. Ikinjilik bilen iki portretiň göwrümi deň bolmaly. Portretleriň biri uly beýlekisi kiçi bolmaly däl. Odalardyň bir portret satyn almak üçin çykda jetmeli bolan büdjet işgärleri mundan beýlek iki portret satyn almak üçin çykda jetmeli bolýarlar. Balkan welaýatynyň Türkmenbaş şäherine Azatlyk radiosynyň ýerli habarçysy bilen gurrundaş bolan bilim işgärleri, mugallimler mundan beýlek iki portret üçin tölew tölemegiň özlerini agram salýanyny aýdýarlar. Mundan ozal okuwçylardan pul ýognamak işlerini ara kesme beren ýerli mektep resmiýetleri täze talaplaryň fonuna portretler üçin okuwçylardan pul ýognamak makul hasaplaýanlyklaryny aýdýarlar. Şeýlelikde Balkanyň mektep okuwçylary Berdimuhammedowyň portretlerini satyn almak üçin 10-15 manat aralygyna pul çykarmaly bolýarlar. Köp wagt bäri portret üçin mektep okuwçylaryndan pul ýygnalmaýardy. Indi iki portret satyn almagyň mektep muallimlerine agyr düşýändigi sebäpli mektep okuwçylaryndan 10-15 manatdan pul ýygnamagy makul görýändiklerini aýdýarlar. Diýip Balkanly ýaşaýjylar Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Türkmenistanyň öňkü prezidenti Gurbanyny Berdimuhammedow 11 ýanwarda 2 ýyl ozal ýatyrylan we iki palataly kanun çykarjylygymyň ýokarky öýüne öwrilen halk maslahatyny ýene bir gezek ýatyryp halkyň öz başlyk ýokary wekilçilik edarasyny Türkmenistanyň täze halk maslahatyny gaýtadan döretmegi teklip etdi. Bu teklibiň ýa-ni onuň içine Türkmenistanyň parlamenti gysgaly ýagdaýda bir palataly ulgamy öwrilip Türkmenistanyň halk maslahatyny döretmek hakyna konstitusiýon kanun kabul edildi. Şol bir wagtda Gurbanyny Berdimuhammedow Türkmen halkynyň milli lideri ýylan etmek hakyna konstitusiýon kanun kabul edildi. Bu kanun Uly Berdimuhammedow we onuň maşgala agzalaryna eldegirmesizlik hukugyny berýär. Şeýle-de bu kanun Uly Berdimuhammedow hemde onuň maşgala agzalaryna döwlet goragyny öpçün edýär. Galybertede täze konstitusiýon kanun Gurbanyny Berdimuhammedow halk maslahatyna hemişelik agzalyk hukugyny berýär. Türkmenistanyň gaýtadan esaslandyrylan halk maslahatynyň düzümi döwlet häkimetiniň ähli ulgamlaryny, kanun çykarjy ýerine ýetirji we kadyýet häkimetleriniň ýolbaşlaryny özüne jemleýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen gurrundaş bolýan intelligensiýa wekilleri Türkmenistanyň konstitusiýasyna ýerdilen nowatdaky üýtgetmeleri baş kanunyň we türkmen kanunçylygynyň Gurbanyny Berdimuhammedow tarapyndan depelenmegi hökmüne kabul edýänliklerini aýdýarlar. Intelligensiýa wekilleri Gurbanyny Berdimuhammedowyň soňky göçümleri bilen öz hökümdarlygyny berki diýendigini, mart aýyna prezident ýylan edilen oglunyň bolsa mertebesini peteldiýändigini aýdýarlar. Habarçymyz bilen gurrundaş bolan käbir ýerli synçylar Serdar Berdimuhammedowyň prezident ýylan edilmeginiň ýa-ni geçen döwrüň dowamyny bankomatlardaky nagd ýetmezçiligi we çörek gutçylygy ýaly habarlaryň Uly Berdimuhammedowyň prezidentlik döwründen deňeşdirilerine eýslendigini aýdýarlar. Türkmenistanyň ençe milbar ykdysady kynçylyklar dowam edýär. Gurbanyny Berdimuhammedow wezipäni öz oglundan gysganýan ýaly bolup görünýär. Diýip bir ýerli intelligensiýa wekili Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy.